mehman doganlar, eri dilleşler, gadırdan tomoşaçılar. Mehman doganlar bugün Türkmenistan'a adalet gözleyen bir illeşimizin, vatandaşımızın ýagdaýyny Türkmenistan'ın degişli edaralarına, yol başçılarına yetirmek isleýär. Pudakow Ýazmyrat Oralmyradowyç Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň 206A 2213 salgysynyň ýaşaýjysy. Telefon nomerini aşağıda ýazýan, şoň bilen habarlaşar ýaly. Degişli jogapkär ýolbaşçylar ýaşaýy, miras problemasy we näçe wagtdan bäri adalatyň gözlegini, adalaty gözläp, adalatly karar kabul edilmek üçin ýüz tutmadyk gapysy, ýüz tutmadyk adamy, jogapkär, işgäri, ýolbaşçysy ýok. Ýöne näme üçindir bu meselesi çözülenok Türkmenistanda. Ondan soralyp görüli iş barya direýe imperator lakamly Balkan welaýatynyň häkimi Atakallywa. Atakallywa hiçili ardyňy, derdiňi ýetirip bolanok, hiç kim kabul edenok. Ol başga planetada ýaşaýan ýaly. Hiçili şu meseleni çözenok we şoňa meňdeş meseleler bilen hem gyzyklananok. Onda bu Balkan welaýatynyň ýol başçylary siz näme üçin şol kürsüleri, wezipeleri eýelä oturýarsyňyz? Näme üçin? Halkyň şolara ýaly problemalaryny çözüp bermek üçin siz şo wezipelere bellenmediňizmi? Ýa ýöne garant hökümine oturmalymy şo wezipelerde? Eger siz gysga wagtda şu meseleni çözmejek bolsaňyz, onda bu meseleni paýtagta ýetirmeli bolýar. Paýtagta ýetirilse bu mesele onda şular ýaly soraw ýüze çykýar. Bu meseleni, ýöneköýje meseleni çözmäge siz ukuyply dälmi? Siz ukuyply däl bolsaňyz, onda ukuypsyz adamlary kim haçan bu wezipelere belledi we näçemir watandaşymyz şularyň ukuypsuzlygy sebäpli, geleňsizligi sebäpli ykballary pozully, kyn ýagdaýda galdy, ýaşaýşy durmuşy pozully. Ine şu soraw ýüze çykýar. We şu sorawyň jogabyny hökman jogapkärler bermeli bolýar. Inni Balkan welaýatynyň welaýat häkimi Atakallyw imperator diýdirýän özüni. Sen bular ýaly il içinde özüňe imperator diýdirýän bolsaň, Pudakow Ýazmyrat Oralmyradowyçyň Balkan şäheriniň 206A 2213 salgysynda ýaşaýan miras problemasy başyň, ýaşaýy miras problemasy. Ýöneköýje mesele Amerikan täze nasy oturmagy gerek ýok. Bular ýaly özüňe imperator diýdirýän bolsaň, uly ýylyň içinde onda sen näme imperatory? Olar ýaly imperator bolsaň, olar ýaly kurtoy bolsaň, onda çözle şu watandaşymyzyň meselesini. Bir adamyň ykbalyny düzeldiň, sowap gazanyň. Bu watandaşymyzyň daşary ýurtlarda Türkmenistan watanymyza, halkymyza ilgün bähgitine garşy bir erwet niýeti zady hiç zady ýok. Inni şu watandaşymyzyň işi bilen gyzyklanjak bolýanlara şeýle bahana görkezlen wagty bu bir tossama muň hiçili asly suwutnamasy hiç zady ýok. Bu watandaşymyz adalat gözleýär, adalatly karar berilmegini isleýär. Pudakow Ýazmyrat Oralmyradowyç Balkanawat şäheriniň ýaşaýjysy. Kakasynyň miras meselesi çözülenok häkim tarapyndan bar mesele şu. Muňa başga bahana tapyp muňa bir tökmek ýönkemäge zat etmäge de gerek ýok. Mesele şu. Şu meseleni çözýäňizmi, çözüňizokmy? Şu videonu sizden şunu soramak üçin taýýarladyk.
we gıyska wagtda jogabyna garaşýar. Eger siz şu watandaşymyzyň meselesini çözmeseňiz adalatly ýagdaýda, onda biz başgaça hereket etmeli bolýarys. Onda biz gaty giňöwrümli bir gepleşik dokumentalny film diýen ýaly edip faktlar esasyna hemmeňiziň köwlemeli ýeriňizi köwlemeli bolýar. Eger siz şonu isleýän bolsaňyz onuň bir edibilýär. Ýöne biz siz ýalylar guguluga garaşma diýip haýwat atyp erkek adamy garaşdyryp ýörsiňiz. Guguluga garaşma. Şumu siziň watandaşyň meselesini çözmek baradaky bar kelläňize gelýän çözgü. Şumu bar okuýuňyz, öz raýatyna haýwat atmak, guguluga garaşma diýip. Erkek adam garaşyp ýör. Haçan şu guguluga garaşma diýeniňiziň bir netijesi bolarka diýip erkek adamy garaşdyryp ýörsiňiz. Siz watandaşa, raýata hyzmat etmäge borçly. Siz meseleni çözmäge borçly. Şoň üçin şo wezipeleri dotursunuz. Ýadyňyzdan çykarman. Ya şu meseleni we şoňa meňdeş meseleleri çözýäňiz, ya da biz ukuyuply dälýäňiz, çözebilemzok diýäňiz. Eger siz çözülmeýän bolsaňyz, şoňa kelläňiz ukuyuňyz ýetmeýän bolsa, biz çözüp bereli. Şoňa biz size çözgü tap bereli. Ahir bolmajak bolsa da onu paýtagtdakylara, merkezdäkilere ýüzlenmeli bolýar. Halkara gurumalaryň üstü bilen halkara ýygnaklarda. Haýsam bolsa bir halkara ýygnak duşuşyk bolanna pataladyp Türkmenistanyň resmi ýol başçylarynyň öňüne şu mesele ýygyderli ýagdaýda goýulsun. Siz şonu isleýäňizmi? Balkan welaýatynyň häkimi Kurutoy, imperator Atakalliýew çözýän şu meseleni. Garaşýas. Ýene kepir duşuklarymyza çenni, sagaman galyň mehribanlyk onlar. Sag bolun.